Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň 4-nji şahasynyň gurulmagyna uly istek bildirýär. Gyşky Olimpiýa oýunlarynyň açylış tabarasyna gatnaşmak üçin Hytaýa sapar eden Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 5-nji fevralda Pekinne Hytaýyň prezidenti Xi Jinping bilen duşuşdy. Ýygnagyň barşyna taraplar beýleki meseleler bilen bir hatarda iki ýurduň arasyndaky energiýa hyzmatdaşlygynyň geljegini ara alyp maslahatlaşdy. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Döwlet mediasyna görä Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň 4-nji şahasynyň gurulmagy arkaly Hytaýa berýän tebii gazynyň mösperini ymykly artdyrmaga uly istek bildirýär. Ýönetimçiler Hytaýyň türkmen gazynyň importyny artdyrmakda howlukmaýanlygyny aýdýarlar. Uzunlygy 1830 kilometr töwereg bolan Merkez Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň A, B we C şahalary ýylda 55 milliard kub metr töwereg gaz akdyrmagy ukyplydyr. Bu gaz geçirji arkaly Türkmenistanyň we Özbegistanyň hemde Gazagystanyň tebii gazy Hytaýa berilýär. 5-nji fevralda Pekinne geçirilen Türkmen Hytaý duşuşygyny Berdimuhammedow gaz geçirjiniň 4-nji şahasy arkaly Hytaýa ugrudylmagy meýilleşdirilýän türkmen gazynyň mösperiniň kesgitlenmeginiň zerurdygyny aýtdy. Hytaýyň Milli Gaz Korporasiýasynyň maglumatlaryna görä guruluşy dowam edýän 4-nji şaha Merkez Aziýadan Hytaýa berilýän gazyň ýyllyk mukdaryny 30 milliard kub metr artdyrar. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Hytaý synçysy Reed Standish 7-nji fevralda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda türkmen gazynyň mösperini artdyrmakda Hytaýyň howlukmaýanlygyny çaklady. Obviously, it's always difficult to know what's happening behind the scenes in Beijing. Elbetde Pekinne sahnanyň arkasynda nämeleriň bolup geçýändigini bilmek elmydamyda kyn ýöne häzirki wagtda Merkez Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň 4-nji şahasynyň Pekin üçin ileri tutulýanyň esasy ugur däldigini aýtmak bolar. Biz hususan kömürden halas bolmaga çalışýan Hytaýa ötüş üçin has köp mukdarda tebii gazyň zerur boljakdygyny bilýäris. Ýöne häzirki wagtda Hytaý meniň pikirimçe Türkmenistan alýan tebii gazynyň mukdaryndan kanagatlanýan bolmaly. Onuň gaz satyn alary ýaly başga çeşme hem bar. Xi Jinping bir näçe gününden ozal Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen duşup täze gaz alaşygyna gol çekdi. Häzirki wagtda Hytaýda başga mümkinçilik görünmär. Häzirki döwürde Hytaýyň Merkez Aziýa has serhesaply çemireşýänligine syn etmek bolýar. Bu Hytaýyň soňu bilen 4-nji şahanyň gurulmagyna garaşmaýanlygyny anglatmaýar. Ýöne bu häzirki wagtda Pekin üçin ileri tutulýanyň esasy ugur däl ýaly bolup görünýär, diýip Standish aýtdy. But it doesn't look like it's a current priority for Beijing at the moment. Merkez Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň A şahasy 2009-njy ýylyň dekabryna, B şahasy 2010-njy ýylyň oktýabryna, C şahasy 2014-njy ýylyň maýyna işe girildi. Göz başyna Türkmenistanyň alyp gaýdýan bu gaz geçirji arkaly türkmen, özbek we gazak gazy Hytaýyň Sinjan sebitine aktarylýar. Hytaýyň Milli Gaz Korporasiýasyna görä Hytaý 4-nji şahanyň guruluşy boýunça Özbegistan, Gyrgyzstan we Täjikistan bilen lalaşyk baglaşdy. Hatda 4-nji şahanyň Täjikistanyň geçýän böleginiň guruluşyna eýän badylgy berildi. 4-nji şaha Türkmenistan, Özbegistan, Täjikistan we Gyrgyzstanyň üstünden Hytaýa barýar. Munyň bilen umumy gaz geçirjiniň kuwaty 85 milliard kub metre barabar bolar. Türkmen medeniýeti 5-nji fevralda geçirilen Türkmen Hytaý duşugyny Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisiniň 4-nji şahasynyň guruluşynyň tasdimaty boýunça ulalaşygyň gazanlanyny habar berýär. Ýöne Hytaýyň Sinhua habar agentligi bu gurda Türkmenistanyň Hytaý bilen hyzmatdaşlygy ösdürmäge gyzyklama bildirýändigini habar bermek bilen çäklenýär. Galbertde TDH-nyň habaryna görä prezident Berdimuhammedow 4-nji şaha boýunça geljekde ýerine ýetiriljek işleriň çägine Hytaýa berilýän tebii gazyň bahasyny ara alyp maslahatlaşmaga girişmegiň zerurdygyny aýdypdyr. Ol haritlik gazyň bahasyny kesgitlemekde dünýä tejribesinden ugur alınjakdygyny bilbaglapdyr. Mundan ozal ma'lum bolan media maglumatlaryna görä 2021-nji ýylyň iýulynda Hytaý 1000 kub metr gaz üçin Türkmenistana $238 töleýärdi. Ýöne Hytaý boýunça ekspert Reed Standish'in sözlerine görä Türkmenistan gazyň bahasy boýunça öz şertlerini öňe sürmekde çäkli mümkinçilige ýedir. I think the problem here is obviously that Turkmenistan has limited negotiating power in relation to China. Ýanygyç energetik pudaw Türkmenistanyň iň esasy girdeji çeşmesidir. Hytaý Türkmenistanyň iň esasy energiýa müşterisidir. Soňky bir näçe ýyl bäri Türkmenistan beýlek faktorlar bilen bir hatarda ýanygyç bahalarynyň global arzanlygy bilen ýeti ykdysady krizis başdan geçirip gelýär. Türkmenabadyň karantin zonasynda bolan Türkmenistanyň raýatlaryna öýlerine gitmäge ruhsat berildi. Azatlygyň çeşmelerine görä 15-nji ýanwarda Türkiýeden baran raýatlar 4-nji fevralda karantini terk edip bilipdir.
Türkmenabatdaky karantin zonasynda häzir 15-nji ýanwarda Istanbuldan uçarly baran ýolagçylardan diňe koronawirusyň bardygy anyklanan birnäçe adam galypdyr. Galanlary 4-nji fevralda Türkmenabatyň Howa menziline ekidilip öýlerine ugradylypdyr. Bu arada 7-nji fevralda Azatlyk radiosynyň habarçylary şeýle-de karantin zonasynda bolan Aşgabatlylar gürrüň berdiler. Çeşmelere göre karantin zonasynda häzir galanlaryň izolasiýasy koronawirusyň anyklananlygy sebäpli uzaldylypdyr. Resmi taýdan Türkmenistana baranlaryň izolasiýa möhleti 21 günden ibaret. 4 fevralda bizi Türkmenabatdaky Howa menziline ekitdiler. Goş golamlarymyzy paýlap berdiler we öz hasabymyza ýaşaýan ýerimize iýerdiler. Istanbuldan meniň bilen gelen dostumy tapyp bilmedim. Onuň koronavirus tapylyp karantina iýerlendigi belli boldy. Dip Çeşmeýdär. Türkmen Howa ýollary aviakompaniýasynyň uçary Istanbuldan 15-nji ýanwarda giýje Türkmenabatyň aeroportuna bardy. Boeing 777 uçarynda 250 töwerege raýat bardy. Azatlyk Türkmenabatyň halkara aeroportundaky çeşmeleri şol wagt gelenleriň hat ýokary howpsuzlyk çäreleri görülip garşalanandygyny habar berdi. Çäreleriň güýçlenmegi omikron ştamynyň ýaýramagy bilen baglanşykdy. Ýakynda karantin zonasyndan goýberilen bu uçaryň ýolagçylarynyň sözlerine görä Istanbuldan baranlaryň hemmeti Tinagdan geçirilipdir. Ilkinji günlerde COVID-19 keseli tapylan ýolagçylar şol sanda haly agyr hastalar keselhana ýerleşdirilipdir. Karantin zonasynda bolan türkmen raýatlary izolasiýadaky günleri barada gürrüň berip, Siniň netijelerini alanlarından soň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işärleriniň hemmeleri bilen söhbetdeşlik geçirenligini aýtdylar. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işärleri Türkmenistanlylaryň Türkiýe näme maksat bilen barandyklary, näme bilen meşgulananlygy bilen gyzyklanypdyr. Mundan başga da karantin zonasynda izolirlenen türkmen raýatlarynyň jübi telefonlary barlanypdyr. Türkmenistanyň başga ýurtlary bilen henüzem halkara uçar gatnawy ýok. 15-nji ýanwarda Istanbuldan baran şol uçar pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlaryny watanyna getirmek üçin hökümet tarapyndan gurnalan uçuşlardan biri boldy. 15-nji ýanwarda Türkmenistana baranlaryň birnäçesi Istanbulda Türkmenistana barmak üçin 1000-den 3000 Amerikan dollaryna çenli para tölemeli bolandyklaryny görüň berdiler. Olaryň sözlerine görä pul alyp ýurda uğratmaga ýardym teklip edýänler Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugy bilen ara baglanşygy bolan adamlar Azatlyk radiosynyň eden köp sanly finançyklaryna garamazdan Istanbuldaky konsulluk bilen habarlaşyp bolmady. 2 ýyl töwereg wagt bäri dürli ýurtlarda möňlerçe türkmen raýaty watanyna dolanmak üçin mümkinçilik gözleýär. Türkmenistana käwagt barýan uçarlara minmek üçin düzülýän resmi tanawlara goşulmak işi käbirler üçin aýlara, beýlekler üçin 1 ýyldan köp wagt alýar. Häzirki wagtda Türkiýede galan türkmenleri häkimetleriň öňsüni özüne çekip watanyna gitmek üçin mümkinçiligini döremegine umyt edip öz-özünden Istanbulyň Howa menziline ýygnanýarlar. Türkmenistanly 60 ýaşly Ibrahim Begjanow ýanwarda aeroportda 17 gün geçirdi. Ýaşuly 30-njy ýanwarda Howa menzilinden kowulandan soň onuň ýerine ýene birnäçe adam bardy. 4-nji fevralda Istanbulyň aeroportunda 20 çemeti türkmen raýatynyň baranlygyny Türkmen Helsinki fondy habar berdi. 7-nji fevralda aeroportda 3 sany Türkmenistanly bardy. Pandemiýa sebäpli beýleki ýurtlarda galan raýatlary eltýän türkmen aviakompaniýasynyň uçarlary esasan Türkmenabatyň Howa menziline gelýär. Ýolagçylar Tebitdäki ýörite zoluklarda we lukmançylyk edarelerinde 3 hepdelik karantinde bolýar. Ýanwar aýynyň ahirinde Kerki şäherinde täze karantin zonasynyň gurulanlygy belli boldy. 3-nji fevralda Azatlyk habarçysy Kerkidäki karantin zonasynyň hastalary ýerleşdirip başlandygyny habar berdi. Şeýlelikde yerli resmiler Türkmenabatda karantinlerde saklanýanlaryň ýuwaş-ýuwaşdan azalyp şäheriň özünde de karantin çäklendirmeleriniň ýeňilleşdirilmegine garaşýarlar. Türkmenistanda ýanwarda girdilen nowatdaky gulplamadan soň Libap vilayaty giriş we çykyş üçin berk çäklendirildi. Käbir ilatly punktlar doly ýapyldy. Ilata etraplaryň arasynda hereket etmek gadagan edildi. Ýurdun häkimetleri çäklendirmeleriň sebäplerini resmi taýdan düşündirmedi. Emma berk çäklendirmeler häkimetleriň henüzem resmi taýdan boyun almayan COVID-19 hadisalarynyň köpelmeginiň fonunda girdildi. Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň Aşgabatdaky darasynyň başlygy Fatih Türkmenogluny salgylanyp, Trend nesiri Türkmenistanyň jemi içer könüminiň şu ýyl 6 götermeçenli ösmegini garaşylýanlygyny habar berýär. Emma bütün dünýä banky Türkmenistany şu ýylyň ýanwaryny tapgyr ikinji gedek global ykdysady perspektiwalar hasabatyndan çykardy.
geçirilen pul terişdelerinin köpelmeginiň hasabyna hususy sarp edişligiň ýokarlanmagy hemde infrastruktura maýa goýumlarynyň köpelmegi esasy ösüş faktorlary bolup durýar. Pandemiýanyň ýagdaýyna baglykda bu çaklama täzeden hem seredilip biliner diýip Türkmenogly Trend neşrine aýdypdyr. Şeýle Türkmenistanyň gün we ýel energiýasyny öňürmek babatyndaky uly mümkinçiligine öňüs çekipdir. Hünärmeniň pikirçe Türkmen hökümeti uglawadaro serişdelerini ulanmak babatyndaky durnuksuzlygy düşünýär we dayanykly energiýa serişdelerini öňürmek üçin alternativ ýollar gözlemegiň ähmiýetine ýokary baha berýär. Türkmenogly bankyň bu pikir garaýşlary gollaýanlygyny aýdýar. Şol wagtda Türkmenoglynyň sözlerine görä Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň Türkmenistanyna gaýtadan işlenilýän energiýa pudawy bilen baglanşykly anyk taslamasy ýok. Emma ol bankyň bu uğurda edilip biljek hyzmatdaşlyk mümkinçiligini öwrenmäge açykdygyny belleýär. 2022-nji ýylyň oktýabryna maglumaty görä Ýewropanyň dikeldiş we ösüş banky Türkmenistanyna işe başlaly bäri ýurdun dürli pudaklarynaky 70 döwre proýekti 272 milyon euro meçörüne sermaýe ýatyrypdyr. Emma muňa garamazdan Türkmenistanyň çap edýän ösüş sanlary soňky döwürde halkara guramalarny kän kanagatlandyrmaýany meňzeýär. Hasanygy bütün dünýä banky Türkmenistany şu ýylyň ýanwaryna tapgyr ikinji gedek global ykdysady perspektiwalar hasabatyndan çykardy. Azatlygyň geçen ýyl habar berýäli bütün dünýä banky global ykdysady perspektiwalar atly soňky hasabatyny ygtybarly maglumatlaryň ýokdugy sebäpli Türkmenistany öz taýýarlayan hasabatyndan çykardy. Esaslandyrılan hilläki ygtybarly maglumatlaryň ýokdugy sebäpli bütün dünýä banky häzirki wagtda Türkmenistan we Venezuela boýunça ykdysady önüm girdeji ýa-da ösüş maglumatlaryny çap etmeýär. Türkmenistan we Venezuela makro ykdysady agregatdan aýrylýar diýip şonu hasabatda habar berilipdi. Ýatlasak mundan odal Halkara Valyuta Fondu hem aprel aýyna Türkmen hökümetiniň resmi statistik sanlaryny ulanmagy betetdi. Pul gaznasy dünýä ykdysadyýetynyň ösüş perspektiwalary atly soňky hasabatyna jemi içerki önümiň ösüş derejesi boýunça Türkmenistanyň hödürleýän sanlaryny ulanmady. Azatlygyň bu meseleler hususan ýylan edilýän ösüş sanlary, önümçilik görkezleri bilen yerli ilatyň durmuş, ýaşaýyş derejesiniň arasyndaky tapawut boýunça Türkmen resmiýetlerinden açykça anonim şertde düşündiriş almak synançyklary häzirlikçe netije bermeýär.